Belet süresi. Belet süresi Mekke dinen sürelerden ol 20 ayattan ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayatda agdalayan Belet şeher sözünden alınandır. Ol şeher bolsa Mekke şeheridir. Sürede Allah'ın insanlara beren nimetleri ve kudreti yatladılıp ölümden soňky diriliş barada gurrun edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen bu mübarek şehere, senin bu şehere giyirsiňe ol ata ve onun düryadyna kasam bolsun. Biz insany bir näçe muşakkatlyklara, synaglara we kynçylyklara duçar bolmak üçin yaratdyk. Ol insan özüne hiç kimin güýji ýetmez diýip pikir edýärmi? Ol öwnüp, men epetli baýlyk sowdum diýer. Ol özüni hiç kim görýän däldir diýärmi? Biz oňa görmek üçin göz, ýüregindäkini aýdara dil we iki dodak bermedikmi? Oňa iki depäni, haýır we şeri görkezmedikmi? Emma ol kyn depäni aşyp bilmedi. Sen ol aşmady kyn depäniň nämedigini, kıyamet adamından halat edecek zady bilýärsiňmi? Ol bir gulu adatlyga çykarmakdyr. Ýa-da gıtlyk zamanynda mätäje tagam ýidirmekdir. Ýa-da garyndaş bolan bir ýetime howsar çykmakdyr. Ýa-da bir mätäje miskin doýurmakdyr. Soň hem ýürekden iman getirip, bir-birlerine sabry we merhameti wesiýet edenlerden bolmakdyr. Ine bular hasap depderler sag ellerine berilen sag tarapdaky insanlardyr. Biziň ayatlarymyzy inkar edenler bolsa çep tarapdaky insanlardyr. Olaryň jedasy üstlerine kapylary berk yapılan ot bolur.